Yer saat 7-de Türkmenistanyň Döwlet Senatynyň ýanglanmagyna açylan ähli saýlaw участоklaryna dawarylýagdaý emele geldi. Saýlaw участоklary möhüm jemgyýetçilik syýasy çäresine dogry taýýar edildi. Seçilmäge ilkinji gede gatnaşan ýaş saýlawçylary, hormatly ýaşulylar saýlaw topolarynyň agdalary bilen bilelikde ýadygarlyk sowgatlaryny goşurdylar. Möhüm jemgyýetçilik syýasy çäresine gözegçilik eden synçylaryň pikirine görä, saýlawlar hormat prezidentimiziň oňun syýasatyny amala aşyrmak hemde türkmen jemgyýetiniň durmuşynyň demokratik esaslaryny berkitmegiň ýoluna nowatdaky ähmetli ädim boldy. Bu möhüm waka Türkmenistanylaryň ýurdumyzyň we halkymyzyň rowşan geljeginiň behbedine, döwlet işlerine işçän gatnaşýanyny aýdym görkezdi. Milli parlamentde öz saýlawçylaryna wekilçilik etmek hukuguna watandaşlarymyň arasynda uly hormatdan we awradan peýdalanýan raýatlar dalaşgärlik etdiler. Dalaşgärlaryň hatarına döwlet idaralarynyň wekilleri, dürli pudoklaryň hünärmenleri, ykdysadyýat, bilim, alim, medeniýet, saglyk goruş ulgamlarynyň işgärleri, syýasy partiýalaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň işçän agdarlary bar. Meclisiň deputatynyň bir ornuna syýasy partiýalardan we raýatlar toporlarynyň bir näçe dalaşgärler belliganly. Şeýlelikde buňky saýlawlar ozalkylar ýaly giň bäsleşik esasyna demokratik we aýanyk ýöreglerine geçdi. Türkmenistana saýlawlary we sarasaşyklar geçirmek boýunça merkez toporyň maglumatlaryna görä, saýlaw okruklarynyň şäherlerine bar bolan saýlaw участоklarynyň hemmesi ses bermek üçin bellinen wagtda gapylarny açdy. Saýlawlaryň başyna gözegçiligi ähli saýlaw участоklaryna milli synçylar amala aşyrdylar. Olaryň baha bermegine görä, saýlawlar bäsleşik we demokratik esaslarda ýurdumyzda hereket edýän kanunçylyga we halkara hukugynyň umumy kabul edilen kadarylaryna laýyklykda geçdi. Online usul arkaly käbir saýlaw участоklaryna saýlawlaryň başy görkezildi. Islenlik adam merkezi saýlaw toporynyň internet saýtyna käbir saýlaw участоklarynyň ses bermegiň başyna syn etmek mümkinçiligine eýe boldy. Merkezi saýlaw toporynyň beren maglumatlaryna laýyklykda saýlawlar geçirilir diýilip yglan edildi. Türkmenistana saýlawlary we sarasaşyklary geçirmek boýunça merkezi toporyň maglumatlaryna görä, saýlaw участоklarynyň ýapylýan wagtyna saat 10:00 mejlisiň deputatlarynyň saýlawlaryna saýlawçylaryň 91,32 göterme gatnaşdy. Şeýlelikde bu geçirilen jemgyýetçilik syýasy çäre demokratik özgertmeleri giňeltmeň ýoluna nowatdaky möhüm ädim boldy.